بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا Qasam bolsun ferman-ı ilahiye itaat edecek bolup saf çekip duran feriştelere. فالزاجرات زجرا Pes qasam bolsun bulutlarını etraf-ı cahanğa sürüyen feriştelere. فالتاليات ذكرا Ve qasam bolsun Hudaýyň zikrini telawat etýän feriştelere. إن إلهكم لواحد Tahqiq sizin Hudaýyňyz ey insan faqat bir Allah'tır. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق Tamam asmanlaryň we yer bilen asmanyň arasyndaky zatlaryň perwerdegary we maliki we halykydyr. Ve şu zatlaryň hemmesi şol bir Allahyň tasarrufundadyr. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب Tahqiq biz zinet berdik yakyndaky asmana ýyldızlaryň zineti bilen. وحفظا من كل شيطان مارد Asmanlaryny saklamak üçin her bir mutemerrit bolup ýoldan azan şeytanlardan لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب şeytanlar kulak asmasınlar diýip ferişteleriň sözlerini o şeytanlaryny her taraftan şahabyň şolesi bilen atylar terd edip gowmak üçin o şolar üçin hemişelik azap bardyr. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب Meger ol şeytanlar ike bir az habarny ogrinça kulak alsalar pes şoňa şahabyň ýakýan şolesy tabi bolup her ýere gitse de şony barıp ýakar. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب Pes ey Hazreti Resul-i Ekrem sen Mekkän müşriklerinden sonra we habar al aya şolaryny halk etmek müşkeldirmi ýa-da biziň başga halk eden zatlarymyz müşkeldirmi? Tahqiq biz şol müşrikleriň ulul atalaryny ýawşýan palçykdan halk etdik. بل عجبت ويسخرون Belki ey Hazreti Resul-i Ekrem sen Hudaýyň gudratyna we bu ajaýyp geň zatlary halk etmegine we Hudaýyň gudratyny görüp durup da kafirlaryň inkar etmegine täçjübe galýan. Emma kafirlar maskara etýärler. وإذا ذكروا لا يذكرون Ve wagty ki şolarga wagly nasihat edilse olar wagzlanmazlar we pendalmazlar. وإذا رأوا آية يستسخرون Ve wagty ki Hudaýyň gudratyny we Hazreti Resul-i Ekremiň mucizesini görseler maskara ederler. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين Bu aydarlar bu zatlar hiç zat däldir meger aşkar jadulukdyr diýip. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون Aya biz wagty ki ölüp tofrak bolsak we gury süňk bolsak ýene de bizi dirildiriljekmi? أو آباؤنا الأولون Bu ata-babalarymyzy da dirildilermi? قل نعم وأنتم داخرون Sen kafirlara ayt, beli, sizi we siziň ata-babalaryňyzy da dirildiler we siz de har we zelil bolan halyňyzda. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون Pes kıyamet faqat bir ses bilen wujuda geler. Pes nagah müşrikler gawrlaryndan dirilip turup heyran bolup bakarlar. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين Bu aydarlar ey halaket bize bolsun bugunkun ceza günüdür diýip. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون Şol wagt ferişteler kafirlerge aýdarlar bugunkun hak bilen batylyň arasynda
fark berilip hukm edilýän gündür. Kesiz onu yalandır diýip tekzip ederdiňiz. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Ey ferişteler, müşrik bolup özlerine zulmedenleri, oşalaryň meňzeşlerini kafirlerden we munafyklardan, oşalaryň ibadet etýän butlaryny hemmesini cem edin. Oşalarga dowzakyň ýoluny kökediň. O dowzaka uğradyn. وقفوهم إنهم مسؤولون. Feriştelere emrediler, müşrikleri, kafirleri saklan. Tahqiq olardan